Men Ceren Jumayev. Kerim, şu günden başlap sen men ýan ýoldaşym. Men sen durmuşda elmeden ama ýoldaşyň bolar. Hem radarym bolar. Hem ýürekdeşiň, gollagym bolar. Men sen mähir bilen söýjekdigime kasam etýär. Diňe bir ýeňil günlerde de, eýsem iň kyn gününde de şemişe sen ýanymda gollag bolar. Kerim, sen kesellen ýagdaýynda da, sagdyn ýagdaýynda da sen ýanymda bolmaly. Ojagyňyzy gorap, kimin aýak saklamak men söz berýär. Saňa dogry düşünip, söýgüýmidi, maşgalamyzy, gözümiň göreji deýin gorap saklajakdyrma and içi. Men Kerim Jumayev. Ceren, bugünden başlap senden ýan ýoldaşym diýär. Eýsem dostum, daýanjym we bagty söýgüýüm hökmün. Diňe şansly günlerde däl, agyr günlerde, bolçulukda, yeter yetmezçilikde, bizi synap görjek günlerimizin ählisinde men diňe seni söýmäge söz berýär. Ejiz wagtyň güç bolmaly, ýoluň ýitiren wagtyň aýdyn çyrag bolmaly. Söýgüýimizi mukaddes ot ýaly goramaga and içýär. Men seni dünýäde ýekiltäk söýgüýüm ýaly söýjegime, ömrümiň ahyrky günlerini çerli bile boljagyma wada berýär.